Abdullah ibn Mubarek rahmetullahi aleyh bilen Fuzaýl ibn Aýaz rahmetullahi aleyh Imam Azamyň şägirtlerinden. Oşo zamanda bir gahatsali bolupdyr Mekgede. Oşo Mekgede ýagyn talap etmeden sürim, ýagynyň namazyny okymadan sürim, adamlar hemmesi bilelikde üýşüp nirä çykýarlar? Düze çykýarlar. Ta ki iki rekat nefil namaz okyp, hatda köýneklerde atlar çöwre, Üç-bek zat bolsa çöwre bir halaty perişaniýe gelmeli adamlar. Jüdägäne jüdägäne zenanalar juda, erkekler juda. Şu suratynda bar ahim iki rekat nefil namaz okyp-da Allaha ýalbarmalydan. O şu zamanda sen bäzin eşidýändirsiň. Biziň mantagamyzda bu täsirler ýok-da. Otam şonda hemme adamlar namaz ysga çykyp barýarlar. Abdullah Mubarek rahmetullahi aleyh aýtýar, adamlar sür-sür çykman durdular. Mekgede bir adam galmapdyr, şonda diýýär, bir diýýär Mekgede haremde bir däne gap-gara gulam, zeýif, nehif, bir ezafer güýçli takatly däl bir inçejik gulam, ilki elini serip diýýär, gabajakdan bir-de gözläp duran şony näme etýär. Doga edip dur diýýär, Ýa Allah, bendeden çykyp dur daşaryk, ýagyn talap etmez üçin, Allahümme enzil aleýnel gaýs, Ýa Rabbi bize ýagyn ýagdyr, es-sa'a, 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 şu wagtyň özünde ýagdyr ýa Allah. Şoňa ýalbarýar. Ýa-da şu wagtyň özünde ýagyn ýagdy. Bendeleňe çykyp ugradylar. Bu-da haremde oturyp iki ýyl tekrar doga etmändir. Abdullah ibn Mubarek rahmetullahi aleýh muny gabadyrakdan gözläp dur. Bu muň gözläp durandan habary ýok. Şo doga edeni şo diýe depeden eýni bar meşk agyr aslan ýalak depeden ýagyn ýagmandyr. Ýaga, ýaga, ýaga äjip bir ýap-ýaşyllyga sebäp bolupdyr. Ondan şondan Abdullah Mübarek rahmetullahi aleyh gitýär Fuzaýl ibn Aýaza. Näme diýýär? Sabakat gaýruna diýdi. Näme boldy? Hudaýy ýakynlamaklyga gerek galsa bizden başga öwe çen bar diýdi. Olaň gaýgy şomuşdy. Ki bizden öwe hiç kim düşmeli. Allah'ın da Kur'an'y ve sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Tizläň, sybgat alyň. Her kim birbirini öwe düşjek bolup başagaý bolsun. Näme? Rabbiňiz sizi bagyşlamaklyga söýýär. We jennetin arduhas-semawatu wal-ard. O bir jennet bar ýedi gat asmanyň üstünde. Şoňa ýetişjek bolup, şoňa tizläň. Şoňa sybgat alyň bir-biriňize. Şoň hakynda bir-biriňizi ýaşyň. Şoň hakynda bir-biriňize musawa beriň. Näme diýdi? Sabakat gaýruna. Başga bir bizden öwe düşür. Näme hakynda? Allah ýakynlamak hakynda. Kim o diýdi? Bir gulam bar, berde diýdi. Gap-gara. Kimiň gulamy? Falanyň gulamy diýdi. Gideli alaýly şony diýdi. Satyn almaly gidip şony. Otam bardylar diýe, ýaňky gulama, gulamyň eýesine gürrüň etdiler, şeýle şeýle bize bir gulam gerek. Gulam gerekmi hawa? Gulam kän diýdi. Näçe gerek bolsa. Onda diýdi, bize bir gulamy gerek, biz diýene gulamy özümiz görüp aljak diýdi. Şeýlem hawa, otam gulamlary kökelmändir, näme kim gel, gulamlar tamam ber diýdi, ber diýdi. Syýapus, gara-gara gulamlar näme kim her haýsyny aljak bolsaň alam ony. Şondan niýe bir gulam aljak, ýöne aýtýan aljak. Ony ýeke-ýekeden kökelmän durdular. Falany, şi, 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 ýok, biziň aýtýan bular däl. Mundan başga bir gulamyň barmy diýdi. Onda biri bar, ýöne biziň öz hyzmatçymyz. Biz ony işleden zatdan. Biz fakat oň berekatyndan istifade etýäris. Bir gawy adam. Onda bize şo gerek diýdiler. Oňam baryp gördüler diýýär. Hany inälekem. Oňam görüpdir, ol haremde gören adam tawa şu diýip diýýär. Şu bize gerek adam. Otam o ýaňky gulam satýan adam näme diýip diýýär? Biz muny satmadan şuny saklamlak diýip. Bu bir gawy adam, bu bir ýagşy adam. Biz muny satmadan şuny öz adam saklamlak. Onda ýok. Maňa şu gerek diýip diýýär. Muny biz saňa berip başlajak diýipdirler. Biz muny satmadan şuny saklamlak. Oň şondan gitdiler diýýär. Otam hulasa ertesi ýamaçdan ýene ikisi birigip bolmaýar, gidip şony almaly diýdiler. Gideýli alaýly şony. Otam ýamaçlardan gelýärler, sahaba gulama kän ysrar edip, Elhah edip, Hulasa sen şu bize ber, ber, ahyr razy boldy diýýär. Onam şular diýýän gulamy satdy diýýär. Onam o gulam bulanky bolandan soňra Abdullah Mubarak rahmetullahi aleyhi de ýüzlenip aýtýar ki, diýýär, sap diýýär, sen diýýär, men diýýär bir iş edibiljek adam diýýär. Ne kadar berzide gulamlar bar, zatlar bar. Men bir iş edibiljek adam diýýär. Sen diýýär, başy bilen tutmalymy diýýär. O näme diýýär, biz seni işlemeden çymalamzak diýýär. Iş etmeli şeýle sen fakat biziň ýanymyzda gezseň bolýar. O zaman ýa seýidi diýdi, ýa eger sen meger-de bolsa bir zat menden gören bolmaly diýdi. Sen bir zat menden gören bolmaly, sen şu forum iş etmeli şeýle almaýan gulam umuman iş etmeli şeýle almaýar-da. Onda hawa gördüm diýdi. Näme gördün? Onda şo gün ýagyna doga etdiň diýdi. Ýa Allah, şu wadyň özünde ýagyn ýagdyr diýip doga edeniňde Allah Tagala seniň dogaňy kabul etdi. Şony gördüm, sen gördüňmi? Sen gördüňmi? Şony gördüm hawa. Onda şeýlemi hawa. Bir mahal digirgenip, ýaňy golam aýtdy diýip, men namaz okajak diýip. O namaz okadan gidip öýde okaýar diýip, onda mesjide okajak diýip. Şondan barýar, mesjide namaz okyman durýar. Namaz okyp iki rekat nefilden soňra näme doga etdi? Ýa Rabbi, ýa Allah diýip diýýär. Bu awwal men bilen seň araňdaky gürrüň. Men saňa muhabbetim, sen maňa muhabbetiň. Bu ikimiň araňdaky gürrüň diý. Ýa Rabbi, ýa Allah indi faş boldy. Indi ondan o geçer, ondan oňa, ondan da oňa. Muň yzy kime barjar welde? Ýa Rabbi, ýa Allah meň janym şu esse, şu adam özüni alypdyr. Ki maňa indi zindigi gerek ýa, bir syr faş boldy. Şu tada Tarkyllakanjyk jany çykdy, dünýe gitdi. Ýani şu jeleselerden we her bir ýerde bolsun, Hudaýyň şu jelese, şu Hudaý bilen pygamberiň gürrüňini eşitmekden maksat näme? Allah bilen taallukyň dogrulanmaly. Allah bilen taalluk dogrulanjak bolsa, şol niýetiň saplap, yhlas bolandan soňra iň möhüm zat näme? Möhüm zat logmanyň halallygy, We alyp barýan ýoluň arasynyň Kurana sünnete mutabyk bolmaklyk. Lokma hetmin setdese halal bolmaly, beter möhüm zat. O alyp barýan ýolda näme? Kurana sünnete mutabyk bolmaly. Şuňa biz özümiz diýýäs, Pygamber aleyhisselam sahabalar tezkiye edipdir. We ýüzekkihim. Ondan soň insan tezkiye boljak bolsa näme etmeli? Birçe gadamma şo gadamyň basmaly şoň üstüne, ikilenji gadam näme? Sen nahaýat baladyn dereje tezkiýede sen jaý tapýarsyň. O-da näme? Wa amma men khafa maqama rabbihi Her bir erkek zenany ki, öz Rabbynyň öňünde durmakdan gorksa, wa nahan nefse anil hawa özün hawa höwesden gaýtarsa diýip. Kellän depesinden ta topuňa çenli 24 sagat ýaşaýyşda Allah bilen Resuly bize höküm berdi. Sen şoňa görä özüň mutabyk etseň, Sünnete mutabyk, Kurana mutabyk bir etsek özümizi, şu bolýar nahaýaty tezkiýe iş. Şundan aňyrda tezkiýe ýok. Ynsanyň yslah bolmaklygy näme? Allah bilen pygamberiň aýdanyna görä bolmakdyr-da. Otam şo taýdan aýtjak bolýanym, biz ýani ulakon maksat iki öz şi oturyşykdan, şol jeleselerden yzarlanýan näme? Şi taallukymyz Allah bilen dogrulandy. Allaha muhabbet, Resulullaha muhabbet, dine muhabbet. Çünki hemme zadymyz Allahdan. Şu Allah'ın hemme zatdan biz beter gowy görmeli. Şol zaty mukaddes ýeke şu içer bar. Düýn öňi men bir tebipden soramda, şu jismiň de 24 sagatyň içinde ýatýan zat barmy diýdiler. Bir gymyldamany 24 sagatyň içinde durýan zat mı? Durýan zat ýok. Şu 24 sagat şu içeriňi şu aýlap dur, Allah aýlap dur. Sen hyzmatyňda, men hyzmatymda. Indi şol Allany nagadar gowurmel ynsan ki hemme zadymyz näme? Şondan musulman dogan.